Mana film dolup otyr meniň. Mana şu Kömegiňizi ýetiriň. Kowumda saňa kömek ýetiriň millere. Meni tutulan ýok. Meni hiç kim soran ýok, menden hiç kim men degmeýän olara, degmeýän, degmeýän, degmeýän. Men olara hiç kaýlym ýok, barmaýan olara. Özüm öldürsem barmaýan, barmaýan. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Amma ba'd. Aziz kavimler, şu billeki biz sizler biliyoruz imaretin vakti, bu aramın vakti ve şeriatın sürülgen vakti diýip. Bu bir türkmen kowumyzyň bir garip adamyň namusyny bul manatatlar gelip tejawuzlyk edip otyr. We munuň uluswale Uluswale hem şu ýerden bir tat eken. Bul kowumparastlyk edip, zat edip bul musulmanyň ne gepi sorulýor, ne başga başgasy sorulýor. Bul türkmen kowumlar imany jür'at edip, bular her kança ki zor etýorlar, lekin bularyň elinde sala ýok, bularyň elinde bir gaýry bir gaýsy bir çöp ýok. Neýinki musulmanlyk şa şugurawmy, gep şugurawmy, eý aziz byradar kowumlar, doganlar, biliň ki ägä boluň, eger sizi bir ýerdeki türkmen bolsa, eger aýaga galsyn, eger neňe namys diýseňiz, ýok eger neňe namys bolmasa, türkmende namys ýok bolsa bolsa, mana Tatlar bu ýerde tejawuzlyk edip gezip otyr. Aziz kowumlar, görüňler, mana aýallaryň egslerini hem sizler şaýyt gören bolsaňyz, filmlerini hem gören bolsaňyz. Aýa gep şugurumy, yslam şugurumy, bir adamyň patalysyny, bir adamyň namzatyny gelip başga bir tat gelip aljak bolup otyr. Nämeki ol tatyň nämesi bar? Ol tat uluswalyň bilemýok men. Agysy bolýarmy ýa başgasy bolýarmy? Näme? Gaýnaga jemi bolýar. Gaýnaga jemi bolýar eken. Bir 5 rupiýa puly bar eken. Aziz byradarlar, kowumlar, mana şu ýerde bir Towfana galada bir 4 öýli türkmen. Munuň üstüne reňňareň musybatlar, reňňareň tejawuzlar bolup dur. Görüň aziz byradarlar, mana bu musulmanlar, ak sakgally adamlar bular ki ýalan aýtmýar-a. Munuň hem ýaş keçeler, ýaşulular hemmejikler bir müşahide görüp otyrsyňyz. Aziz byradarlar, kowumlar, gaýrat ediň, koşiş ediňler, aýaga galjak boluňlar. Abdullah sen getir. Bismillahirrahmanirrahim. Karary men eşdişim. Avvalan Görüyorum.